Aý, adamyňky bolmasa bolmaz eken. Ýigidiň ýedi görgüsi bormuş diýýärler. Eger men-ä ýigit bolsam, görgüm ýedi bolsa, onda meňki diňe aýaldandyr. Kakam çaý içip ýatan ýerinden maňa seredip, Seni ýene öläýsek nädýäň? Aý, näme kakaňa öýer diýip bolýa? Aý, kaka, özüň bilýäň-ow, ýekelik ýaman kyn. Sen ol ýanyňda ejem bolansoň ýekeligi duýýan dälsiň. Halka biz, ýaňky men sowuk alýa-ow. Aý indi ölsem öleýin, Babajanyň ogly bolaýyn diýip gözüm ykjam ýumup agzymam geometriýa boýunça 45 gradus açyp, kaka şeýt diýdim. Şo günden soň başlandy öýde başagaýlyk. Kakam aşagy galyň platforma köwüşden dört sanysyny tozduryp, ejem ýalpyldap duran türkmen galoşdan bäş sanysyny tozduryp, ýeriň aýagujundan bir gyz tapdylar. Ýeriň aýagujy diýsem, Kamçatkadyr öýdäýmäň. Wekilden. Gyz diýlen boldy. Wah! O! O! Oň çorly jaýajyklaryny diýsene. Gumdan dyp-dykyz, göm-gök, daşaryk çykyp suw görmedik palta ýaly dyrnaklary. Şeýle bir saçy bar, şeýle bir saçy bar, gulagynyň kiri zordan görünýär. Saçynyň içinden bir galmagal çykýar, bir goh çykýar. Göwnüňe bolmasa kellesinde Leýla Şadurdy aýdym aýdýan ýaly. Ýeňse çukur şeýle bir ýalpyldaýar, şeýle bir ýalpyldaýar, edil suw tutulanda geýilýän rezin ädikler ýaly. Şeýle gözelden ýedi-sekizini ýaşyransoň bir gün men oňa neme diýdim. Aý, söýüşmän alsaň adyny bilmek kyn-da. Neme? Aý, biziň öýümizde bolýan aýal. Wah, bilýärdim men ony. Ejemiň getireni. Oglanlaň enesi. Seň bile ýaşlykdan ýadygärlik galar ýaly surata düşäýsek nädýäs-aý? Agzyny-burnuny nalawoý klasyň j harpy ýaly bujak-sajak edip, menem seni göwnemendirmek etdirip. Onda näme, ertir sekiziň pasažiri bile Baýramala surata düşmäne gidýäs diýip maslahatlaşyp ýatdyk. Ir oturyp adatdaky ýaly geýindi. Olam geýnäge-de kellesine-de kürtesini atyp, şifaneriň üstünde duran Alýoşyň dükanyndan alnan üç çüýşe troýnoýy süz depesinden goýberdi. Hä, janawer. Şeýdip italýanlaň jojugy ýaly aňkap köçä düşdük. Ir bile işe gitmek üçin tamdyryň gyrasynda tamdyra nan ýapyp duran zenanlar bizi görüp özlerini gorly tamdyra okladylar. Ýa meň gelin şeýle bir owadan, şeýle bir owadan, ony gör-de, meni gör, meni gör-de, ony gör. Edil gaýnan şugundyr dikligini käbirleri. Meniň keýpimiň kök wagty, garnymyň zährimarda dok wagty, Ýakamdaky dört sany iligimiň ýok wagty, Ýolöteniň asty stansiýasyndan sandyk gaça gidýän turiste münüp bir ýaşulyň gyrmyzy donunyň kisesine elimi sokup sermäge ugradym. Ýaşulyň gyrmyzy donam täzeräk gaýdyp gelen emelsiz gelniň getiren podarkasy jübüsi şu taýynda. Köpügem şo ýerde. Gidip ugradym köpükli ýere. Aý, aýagyny bir zat dyrmap barsa pahyr garram bolsa aňandyr-da. Dyz çanaga gelende don bile bile tutduk aňryk. Aý, janyma alyp gelýä garram bolsa tüweleme. Salowman. Alma bolyň-ow. Tüweleme. Ýaşuly sizem şu awtobusda barýaňyz. El goýbersene agam. Men öz kisämkä diýip sokdum. Ýaşuly beýtmesene aýol söýüşýän gyzymam bar. Awtobusdan çykaryp içe dek bol goýberäý ýaşuly. Nädýäň? Ýalňyşmanam bolmaý. Bir ýaglykdan är ölmez diýýä. Elim silkip aldym. Näme bu babaý? Muny gaty gysýaň. Bu kiçilikden bäri gury agyrýandyr diýdim. Ýüzüme bir çiňerilip seretdi. Näme? Men kisämi molla garaň palçyrdyr öýtdüňmi diýdi. Şu gulagymyň düýbünde-de ýaşuly ýumrukly iki sapar tartagada ýüzüme bir tüýkürdi bolsa hopugy gelipdi. Esasy tema geçeliň. Oglan bilen ezelbe süssenekleşip Baýramala bardyk. Çigit çigitledik. Gyzyl suw içdik, gazirowka! Elimizden mesna magtafon içinde-de baldy hajy, öňde men, yzymda-da ol. Adama kile ýarym marožnany bir tegelek çörege çalyp iýäge-de bazaryň gapdalyndaky foto otelýa bardyk. Aý, barsak, murtlar dagy türkmeniň keşesiniň pişgesi ýaly. Ullakan murtly, Bagdan Hmelnitskini ýadyňa salýan azerbaýjan ýaşulusy otyr eken. Aý! Men-dä, Göroglynyň inisi-dä. 72 dilem bilýän-dä. Şu ýanynda baraga diýen häzirbegjanyň süýt soranja ene diline salam berdi. Salam kişi näjasa? Ýaňky ýüňlek daýaw ýaşuly salam aldy. Aleýkum salam sokardanam gara barsa. Anam diýdim ki emme erbetim bilen şekil sen. Şekil bilen otur ha diýip bir ýerde oturtdy ýanaşjak. Ýaşuly kellesine gara halta ýapdy öňüne-de galtak ýaly adam Winimaniýa diýip omadoklap urdy gelnim bir zatlar hamyr-humyr etdi. Oňa çenli şark-şuruk suratymyz bardy. Elimize şular ýaly kagyz berip, öňräk öýe baramda arkama kakýarlar. Maladis! Berekella! Zor ýigit! Gije diýmän, gündiz diýmän, toý diýmän, konsert diýmän, her gezek geleňde 5000 manat getirýäň oglum, 6000 getir! Şeýtseň indiki ýylyň şu günleri sen toý edemizde ýören bergimizi üzýäs diýýä. Aňyrda-da sähel galýa, onsoňam taňk-töňk. Onsoň-a pensiýa çykaýmalam bolýar.